Salam mehriban yurtdaşlar, vatandaşlar. Para salam. Bugünkü agyr gürrüňlerimize hoş geldiňiz. Abdurrahman Bey. Salam Muhammed ağa. Buyur Muhammed ağa. Awa safaragy gürrüňlere agyr. Öne agyrlygyny duýana agyr diýsekmi, näýlekmi öne üstünde köprek gürrüň edilmeli meseleler sanardan kän. Şu ýerde men soňky eden gürrüňdeşligimizden soň bir-birine bagly meseleler ýöne şu näme meselesi köprek ülçekde da ýa gul meselesi. Ne özüniň topragy bolmaýan, ýurdu bolmaýan bir adama gul diýerler da ýa-da öz erkine, öz erkinligine hereket edip bilmeýän ýa öz pikirini aýdyp bilmeýän bir insana gul diýilýär. Şol häzirki ösen döwürde ýa-ni gulçuluk sistemasyndan eýär insanlaryň çykanyna bir 100 ýyl şeýle alsak bolandyr diýip hasap etsek, ýöne 100 ýyldan bäri mintegem adamlar gulçulugyň bir täze formatynda gul bolup ýaşap durlar da. Ýa Türkmenistany agram bolsa aýtýar, sebäbi gürrüňlerimiz agar gullaryň ýurdu diýip mene şunu aýdýan şey diýip. Bir sany bir mysal getirip berjek, ondan soň söz size berjek sapara. Amerikada 1849-njy ýylda bir Harriet Tubman diýip bir sany aýal, ýa-ni jenji diýerler da. Türkmenler neger aýal diýilýär. Neger sözü ýa-ni nemelere ten renki boýunça tapawutlanýan bir halklar bar da. Bular bölmeli aýdylanda kän ýakan okýan başga sözüm ýok bizim dilimizde. Onun üçin şol özü şol gulçulukdan halas etmek üçin watandaşlaryny, ýurtdaşlaryny bir gizlin bir neme gurýarda örgüt. Şonda bir 700-e ýakyn nemäni guly däl-de 700-e ýakyn ýa-ni öz ýurtdaşyny gulçulukdan halas edýär. Şonda şoňa bir nemäni sorýarlar da. Gulçulukdan çykarmak üçin iň kyn ädim nämedi diýip sorýar bolan şo taýda Harriet diýe uludan bir demin aldy diýär da. Gulu diýe gul bolmadygyna diýe ikna etmek, anandyrmak. Guluň asliýetini, gul däldigini şoňa anandyrmak diýe iň kyny şo boldy diýär da. Şoňalak bir mesele häzir bizde de bar da, Türkmenlerde öz haky hukugyny eýýäli, öz islerini hereketini edýän ýaly bir ýaşaýyş sürdürýärler ýöne şeýle seretsek bir haky hukugy ýok, talabam edibilenok. Ýerlerde bir boşluklar bar bolsa şo taýlarda durmuşyny dowam etdirmäne çalışýar. Bir garny bir ýaragy diýen ýalak o şeýle nemesi bar köpüsiniň öler ýalak. Hawa bir artykmasyny pikirlenen oklaram. Ne çağatynyň gelejegini, ne on käri hünäri bilgisi, o ertiri näýle boljak diýilen giden bir aladaly nemeli zatlar bar da. Şoňa kärçilikli diýeýin. O şo zatlara kän biziň nämämiz ünsürýänlerdir. Hiňetseňiz oguluňyzy kanam görýänsiňiz. O esasy meselede şol her kim öz maşgalasynyň ýa geljek nesliniň aladasyny edýän ýaly hereket edýär ýöne şu adamlaryň hiç gaýsy ýankyl bir erkinlik, toprak eýesi ýa-da bir eýeçilik duýgusy bilen nesillerini ýetişdiren oklar, ýetişdirmek hakynda pikiremeden oklar. Diýmek ki, muň ady gulluk bolýar-da, gul bolýar. Hani bu ýagdaýlary seretsem tutuş Türkmenistan häzir iň bir ýokary wezipelerinde oturan adamlardan iň bir ýöneköy watandaşa çelni, şo aralykda hemmesi mena şonu gul diýip hasap edýän. Näme üçin? Ýankyl wezipeli adamlara o wezipe özleri öz güýji bilen ýa öz zehini bilen almadylar. Olara berdiler ol wezipeni. Onuň üçin olaram gul bir tarapdan. Şeýlere giýişet başlalyň sapara. Söz maňa berdiň ha?
şeyle olan. Meseleler hakkında sizin pikirleriniz önemli. Bu attanlıktan o duyduğunuz zor olur. O neme? Delil yok. O bizim soňu şo Türkmen jemgyýetiň içinde gaýnap neme edip ýören adam bolumsoňuz. Bu zatlary ganmyda oturan sülümüde, ýülümüde oturan diýsem Allah. ýalňyş bolmaz. Neme edil kul diýsen ýa-ni köni ýa-ni bizim bilýän kitaplarda ýazylýan kulçuluk döwrüniň guly däl ýa-ni biz bir sömürgen aşağına yetişen ruhumuzda şu kulçuluk nemesi işlenen biz bir yarım batır agoloy o yukruk näçe boldy da bir yarım batır diýip tegelekler balaly bir imperiýaň sömürgesi bolup ýaşadyk da o imperiýalar wat gitti diýä solun o bular gidaýenne de yetiştiren cahilini, yetiştiren piçini alıp giden o taşlak gidiyor da. O bulun derde yarayacaklarını elbette kabul ediyorlar, neme ediyorlar. Olur köpüsü ortiyette de hatta işleşip neme yaşaşıp görün, gaylaşıp görünler olmadır içinde. Olur derde yarayanını yetişen alıp gidiyor da. O kalanına o kabul edýärine de köçütüpür diýendir, ýa gararslar diýendir şeylere. Bunu ýaşap gördüňiz, bunu ýa-ni görmedi ýalagam däl bolýar. Ýa-ni ruhuňa kul nemeti işlenen soň bu zatlar görüp bilmeýär. O bunun garaşlylyga çykanyňda bir 30 ýyldan geçti şeýlem ýa 30 ýyla goraý boldy. 91-nji ýyldan bäri. 90-njy ýyllardan. Bu demedi ýygyna galdyryp gidýän zatlar bar da ýygyna. O ýani piçini galdyrdy diýäse. Şo piçlerini döwletiň başyna getirýändirler. Onuň şolar sen kömürgedin, şolaň koloniýasyny bildirmän bir 30-40 ýyl geçirdiýärler de. Ahat. Onu biläýän, bildirjek golaýan akyllanmada. Olaram kelletini alýandyrlar, türmäge batýandyrlar. Bular diňe jahil ben piçini däl itine moýup gidýärler de. Şu türme sistemi bardyr. Şol şunu durandyr. Ütken zat ýokdur. Bularyň şoň iti ýa-ni karatin mehanizmi diýilýär. Ýa-ni döwlet sistemi şol sistema. Bunu ütgüçük bolup biz reform etmiyorduk. O ýörüte institutlar açıp iyice ünlü ya da mannem etmen o şu sadece yer su beýleki reformalar etme üçin o şulok hem bejetni ýa-ni şu ýygyny goýup gidenleri buların ýa-ni kommunist zat diýen olýar ýok piç. Bu adany aýban bolsa, neme bolsa da dogry goýmalydyr. Bu piç nemesi gaty nemedir? Öýdem görünüpdi da. Men Türkmenistandan mysal bermeýin. Aýban bolsa Kazakstandan mysal bereýin. Ne Tokaýew falan. Sowatly bilimli demeli adamdyr. Orsu yetiştiren adamdır. Piç ne şol adamları piç diýen orada beýleklere näme diýilmeli diýip. Şol eýeti tuvalete gidip bilenlerdir. Gidip bilmelem derler. Beýleklerim onça da ýokdur. Tak goýsy.
şuloň agdyndan biz düýün bir armatyr Ort imperiýasynyň sömürgesidik diýip bilmeýän ýolbaşy şodur. Onu tiz kelläňizi agyrdyp düşünje kurt neme diýip görmem. O şo peçler oturýança halkyň eline yeri topragy eline geçmez. Yeri topragy eline geçmese sen bazar kadiýatyň bolmaz diýmekde. O bazar kadiýatyna geçmänem sen ötüşüňi nemäňi üpkün etjek manaň ýokda. O öyle 20 zatırda. Ne onu ediyenlerdir. Ediyen yağlar ediyendirler. Reformu geçiren yağlar ediyendirler. Onu bazı kısadiyeti içeride oturuyanlardır. Oturduğunda da öğüller için öğüllerine bolyan. Yani öğül şaykalarına. Bu adayını mafyalar işliyorlar. O şolar için bazı kısadiyeti bari yağlaktır. O da bari yağlak. Yağlaklığının sebebi gün geliyor olan üstünden düşüp naturalizat ediyorlar. O malın üstünü çok kendiler, öldürür, battıyandırlar, attıyandırlar, kavirler, köp sabır yapışkeden kaçıyor. 7. etajdan, 10. etajdan. Ortada şeyler nemi var, düzgün var. O ertirleri yok. Olurum şu yankı şu piçhanadan yetişen adamlar. Ertirini, adını düşünüp bilen okulda. O kanun bolmasa hiç tada güvence olması mümkün değil diyen pikire eye bolup bilen oklar gıynan tagam şubuna çendi şeyle. Şoň üçin öten döwletlerin hemme jetinde kanunun üstünlüğü vardır. Kanunun üstünlüğü yankı bay boljak adamyň garantisidir. Orta yaş, orta grupda yaşap ýören, işläp ýören adamlaryň malyny, mülküni, ertirine, hemme zat saglygyny çenli, kepildir, garant. Kanun. Şoň üçin kanun baý üçin, garyp üçin ben edilýändir. Bugun garyp ertir baý bolup bilýändir. Bugun baý ertir garyp bolup bilýändir. Hemmesi kanun. Şuloň nemmesini gorýar. Şoň üçin kanunyň üstünlüği diýip gyýryp ýörenlerler. Şondan da. Biz nemämizde biziň esasy nemämiz problemamız cehalet diýip aýtdyk da. Biz sypaýçylar aýtdyk. Yani piçlik ýa-ni emelik diýip demetmedik de. Ýöne sonra görýän bolsalar buňa da ýa-ni sypaý dille aýdylanda kändir maňlylaryna oturmaýan bolsa bu hakyky adyny aýtmadylar. Bu ýeki ortaýadyň edýän zat däl. Imperiýalar hemme jeti arkasyndan öz piçini taşlap gaýdýanlar. Hemme jetini ýok edip nämetdi? Alyp gaýdyn o. Angy dedi şonu alakdyr, Fran dedi şeyledir, Gallan dedi şeyledir. Şonuň taryhy nemelerini öwrenin. Ne problemalarımız şol, biz lüstrata diýip kän agdadyk da şu temany düşünüp bir gündeme çykaraly, şu dogry diýeni gördüňizmi? Görün dälsiniz. O diňe bir şu biziň töwereňizdäki adamlar şunu eşdiýän neme diýip yankı lüstratsany etmesek, yankı piç bilen yankı jahilin demesini elektir geçirip bilen okda kimin kimdigini bilen ok. Bildiren ok şolar. Şoň üçin lüstratsiýa. Lüstratsiýany geçen döwletler yer bilen gök galagan tapawdy wadyr. Pribaltikany misal getirdik de. Pribaltikada ne gaz var, ne neft var, ne altın var, ne beýlek magdan var. Düz daşam yok, dağ yok. Men demem Litwalılar bilen äwede jüýbe de mehmançylyk edýärler. Ondan şüwet ýa-ni durşuny dağda. Lokan dağly daşlar urýarlar, olin vay puntu kostyp. O daş yok.
Magdan da beýledi durdy. Ýöne ýaşaýşlaryna teredin sizin gadyly nemeleňizden hemmenin gowdur. Bular şo birinji eden işleri iň dogry eden işleri illüstrasiýa. O illüstrasiýa eden bilen adamlary atyp gyryp nemedip görmediler. Onu kimin näme digini o. Näme bolanyny bir halk diýen öz taryhy bilen yüzleşýärdi. Men bir düşünür dille gurulayan bir deme düşünmeyen bolsaňyz o hukuk diýin Muhammed sebäbi. Yok sapara deme düşünükli hemmedat ýönünde bir goşmaşarak ýa-ni gaýdy oturan zatlaryňyza goşmaşarak bir ýene-de goşmak isleýän zatlarym bar bir sany. Şol kul meselesinden girdik-de ýöne. Onuň aňyrsynda da ýene şol 5-6 ýylyň dowamında aýdylyp gelinýän meseleler ýa sizin köpçülüge ýetirýän meseleleriniz bar-da. Şolaryň içinde şu kullugyny kabul etmek ýa-da iňadyny bilmek. Şol aýna seredip görüň diýip aýdypdyňyz-da. Şu görüňdeşlikleriň başlanan döwürlerinde. Şo taýda ýankyl bir Türkmenistanyň içinde de her hili şertlerde ýaşap duran adamlar bar-da, ýankyl bir depseň aranmaz baýlygyny ýesem bolsa, şoň ýaly ýaşap duran adamlar bolsa, şol adamlar hiç ýyl goragam ýok, ýankyl bir durmuş üçinçiligi sigorta diýilýär-de. Strahowka, şol zatlaram ýok. Näme üçin bular şol nemeleriň hasabyna baýan da ýankyl rejimiň ýa-da beýleki halkyň beýleki bölekleriniň ýankyl gul nemesinde şol zatlardan peýdalanyp baýan adamlar bolansoň indi haýsy synyfyny alanmazda da jemgyýetiň şo taýda neme ýok. Hiç birinde erk ýok ellerinde. Erkleri ýok. Munuňam hani gidip barýan nemesine seretsek urna ýok bolsa gidip barýar-da. Men şol ýene-de şo aýlap sizin köne gurulmagyňyzdan neme etmeli bolýanda, mysal almaly bolýanda başga çeşmemiz ýok, açyk. Şo taýda bizler siz özüňiz hakynda aýtdyňyz-da bizler şu ýeri çykyp halkyň öňüne çykyp şu zatlar aýdýan bolsak bir sebäbi bar. Millet jemgyýetiň üstüne howpawanya ýok bolsa gidip barýar-da bir jemgyýet. Şonu bir mejburiýet döredi, şoň üçin çykyp aýdyp başladyk diýdiňiz-da. Şo taýda ana halkyň içinde her türlü nemelerde status diýelmeýär, derejelerde ýaşap duran adamlar bar. Hiç biriniň bir hil nemesi ýok. Ýankyl bir ýaşap ýörler ýöne erki elinde däl, öz erkleri elinde däl. Hiç hil bir täsir edilen oklar diňe şu akymyna göre peýdalanyp, şoňa göre özlerine şert türedýärler-de. Onsoň men bir düşünmeýänrek yerim şo taýsy, ene şey dip ýolalýan adamlaryň ýa-ni aýdyp geçdiňiz-de şo 5-nji 6-njy etajdan özüni oklap, ýani ýitip gidýärler-de, şoň ýalak bir täsir. Özüni oklady etdirýärler, onu oklaýarlar da wagt. Özüni oklap beren adam bolmasa ýokdurum. Diýjek bolýanym şo derece täsirsiz bir barlyklar, täsirsiz bir nemeler ýaşaýar-da. Indi mesele aýdyň ýöne şundan çykmagyň birinji nemesi şol topraga ýesi bolmak diýdiňiz. Şu gulçulukdan çykmagyň birinji şertleriniň biri. Onuň üçin hem göreş etmeli, ýani oturan ýerinde hemme zady bize birler edip bersin. Bizim şoňa diýerini göreli diýilýän bir neme ýok-da, durmuş ýok hiç ýerde-de. Muny bir halk köpçüligine ýene-de goşmaşadan nähilrä bir ýetirip bolýar adamlaryň düşünjesine. Birler aýtmaly da muny aýdyp başladyňyz. Siz aýdyp başladyňyz, Halmurada aýdyp başlady, indi dowamam gelmeli elbetde ýöne. Emtega gelýän ok diýen.
Indi häzirlikçe diňe sessiz bir neme bar-da, garşy durup bilýän ýok, ýa çykyp şu edýänleňiz, aýdýanlaryňyz ýalňyş diýen ýok ýöne. Gapdaldan gelip hani bileleşip çözelim şu meseleni diýenem ýok. Bir hiljet O bir doğru diýip bilýänem ýokdur. dogry hawa şon tasdiklap bilýänem ýok. Ýok hasabynda. Diýme baştan demeden sorum gaty uzun hem kän bol onuň haýsyna jogap berjegim şu wagt bilir ýala etmedin Muhammed ağa. Ýok, ýok. O bizi haldyra diýen sen neme? Hawa taparaşy ýok boluşa bar ýa-da millet Hawa. şonu Hawa. hemme Diýme. siz ýene bir mut, ýarym mutçuk men näme aýdaýyn wagtyňyzy. Bor aýdy ber. Men bagyşla Şu ýerde şeýle bir mesele bar-da, şol ýok bolşa gidip barýarlar. Ona mäzer näde her türlü dillerde aýdyp gördük-de. Ýanky şu wagt ýadyma gelmändir. Halkyň nemesi, hani ölüme ajala buyurulan diýär-de Halmuradaga. Ajala buyurulan halk diýä ýa-da soňal her türlü sözler bilen aýdylýar bolýan, şol ýa kän düşünülen ok, ýa-da ýanky halky ýok etmäne, ýok edilşe alyp barýar diýilse başgaça düşünje bilen seredýärler-de. Indi kän uzatmaz. Men häzirlikçe diňe şol awanýan howp, halkyň üstüne awanýan howpy bira görmeýän bir ul bir gatlak bar. Biram görüp tesini çykarmaýanlar bar. Şo taýrakda häzirlikçe duraýyn bolmasa. o diýme soruňa indi düşünükli boldy. O dinleyijilerim düşünýändir. Näme? Muhammed bu zatlara şeýle nemeden denesi daşna çykan soňuz o bir informasiýonly nemäň içine girýäňizde sagdan soldan hemme ýerden informasiýa akyp dur, gerek gäli, dogrusy, ýalany, çyny, gyzykly, o akylly, has akylly, onuň informasiýon nemäň içine giren soň adamyň beýni biraz ýa-ni keljer başlaýar. O analiz edip başlaýar, deňeşdirip başlaýar. Onuň öz ýurdu bilen deňeşdirmäli de soňa çendi gidýär. Adamyň eýen beýnisi işläp başlaýar. Bular näme adam ýalak ýaşap biz ýok. Bular näme adam ýalak bir-birine gürleşip öler biz nädip gürleşemiz. Ya da bir iş edip öler. Diýilen soralar adamlary eýen ütköçük näme ertýärde. Türkmenistanyň nemesine seredende informasiýonly wakum diýdik-de. Ýörüksiz döredilen halkyň isläp eden o. Onu ýa-ni şo goýulyp gidilen pisçiler bar. Adyna şeýlik goýaly. O aýwan bolsa, gödegem bolsa. Hakiki piç bir normal insan, vatandaş o ýurdun başyna geçende halkyny informasiýadan mahrum edermi? O informasiýadan mahrum etmek diýmek halkyň geleceğini ýok etmek bilen desseň zada. Hawa. O yan halk isleýänini islemände hiç ýerden bir bilgi aljak, demetjek mümkinçiligini goýmadylar. O bizim territoriýamyzda ýa-ni öz kynçylygy bar. O birden çölüň daş töwereginde ýerleşýär. Onu kesip geçecek bolsaň diýanallardan ýa-ni emelerden o aňsat adam dälle. Onuň ýa-ni kommunikasiýa, iletişim problemi ödedinden dörýärde. Onu ýa-ni metbuat bilen howadan berip bolýar. Şonu ýapýarlar. O informasiýon nämen interneti, telewizionyny ýa-ni Türkmenistanyň telewizionyny 30 ýyl dinläp adam bolup çykmak gaty kyndyr onuň içinden. Şo taýda berilen informasiýa bar ene Türkmenistanyň. Onu degek görün.
Bunu yani devlet kuruluşları diýilýän, döwletligiň bir togry alamatynda. Şo kuruluşlar iş edip halkyň beýnisine bilgi gelme diýalak, o informaton nemeden mahrum bolar diýalak iş alyp barýarlar. Gije günü 7-24 365 gün. O taýgam sizden alınan pullar var talgyt demesinden. O şo pullary şolara berip o size yani şolary alak hupboty deme diýerler de. O näme üçin diýerler? Piç bolmasa etmeden. Yani şu imperiýaň taşlak giden piçleri bol. O sen adatlyga çıkan soň sen hem bedatdan adatlyga çıkmalar. O sen garaşlyga çıktık diýerler. Sizin ütken, yani döwlet kuruluşunda ütken zat ýok. O ministersiýa bilen atlaryny ütkedip norýarlar, bir-birine goşup, bir-birine aýryp, şonu etip örendirler. Şu reçen. Büyük sistem otyra. O sistemi näme üçin gurulýar? O sizi tömürmek üçin gurulýar. Başga da üçin gurulýar näle? Siz şonu dowam edýän bolsaň, sizi bir ýerik, başka bir ýerik bagyrlygyňyza o akıl etip bolanok. O meňe akıl etdi. O piçinki näme ýetenok? Sebäbi piç. Kim işleýän belli. Onu halky çet ýok edýärler. Ondan birkin etil jahil ýetişdirersiň bolýan. O jahil ýetini ýetişdirýär. Onu sen o näme bilen aşjak? Şu wagt biziň demetip bören dadymyz bar. Ürjedip, iş edip bören, gije ünlü, düşündirjek bolýan. Biz şol atlary göremsoň. Bolmasa ben hakykatdan o publiçni adam däl. Halyan da adamam däl. O ýyly halka akıl demetip börmek men däl. İşimmi, kärimmi, hünerimmi hiç adam däl. Men bundan gazancym bar. Näfidim bar, nämem bar. Hem wagtym alýar, hem saglygyň barýar, hem nerwiň oýnaýar. O bir topar ýani cahili wagt etmek bizim paýymda düşmenler. Ne wödüýpämiz bar, ne nemämiz bar, ne terişdämiz bar. Ýöne şu zatlary göremsoň, o şu milletiň bir wekili. O biz insanlyk borjumuzy ýerine ýetirýär. Wezipede insanlyk borjumuzdan özünde bir jogapkärçilik demesini duýýar. O ben prezident boljak bolup ekrana çykyp göründirýär. Ya başka da bir gazanç etmek üçin, misal üçin. Men özüme göre bir standartym bar. Şo maňa ýetýär. Yani prezidentlik demede çalışar ýalak nemem der. Ýöne şol nemem dowam edýär. Bundan çykmak üçin yani şu lüstrata nemesi var. Biz bunu 4-5 ýyllap gaty medeni dille aýdyp gelýär. Lüstrata dip. O näme üçin lüstrata gerek, näme üçin etmeli? O etmesen näme? Ne şol yani koyup giden piçlerini elektrik geçirmek üçin. Şonu nemetmesen sizin yani tömürüge regionuňyzy şuna duýýaňok. O. Goraňyzam ýok. O ýöne yani bir topar formulalar nemeler bilen yani propaganda priyomlary bilen adamlar gödüni başyny Irak tereden görmedi ýalak çaşyň gödüni tereden ýalak etdiler de. O neutralitet diýdiler, ha? O barada da biraz aýtdyk. O bular neutralitet bir erbet zat däl. Men o erbet zat diýip aýdamok da. Ýöne şol gorawa etkere bermeli pulu oğurlamak üçin neutralitet diýerler. Başka da düşünýär, siz ýalňyş düşünme.
Neytral devletler vardır. Şvitsarya. Şvitsaryan Patriot var. Patriot. Hava koruma sistemi var. Patriot. Milyarlar. 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar. S-400 2 milyar olsa Türkiye ortayetten aldı da. Bilmedim. 50 milyar mı, 100 milyar mı, 10 milyar mı? Ben bakatın bile mokkolun. Şontu var. Şvitsarya. Avrupa merkezinde kaptanlı İran'ım yok, Afganistan'ım yok. Beyleki urşup, bayışıp demet görün Suriye'de yok. Paraçılık verdim Avrupa merkezinden. F-35'ler var. Patriotlar var. Neytral devlet. Neytral olanı yankı etkerin olmalı elliyle ne var? Türkmenistan'ı söyle terit ko. Daş doğru gova. İran bir kaptanından, Afganistan bir kaptanından. Etkerim yok. Etkeri yok bir devletin yani devlet bolup bilme mümkünçülüğü var mı? Soruları cevap yaptı. Onu yani pulunu yani overlamak için asgari yani piç. Bunları piç diyen ben başka da diye bulun nemesinin ni kendi üstünü örtüp bilecek gel. Hakiki piç. O yetker bağ mı yok mu? Şu an halk olup yetker olayan olsa yetker olup cevap versinler. Sizin yetkeriniz var mı? Bu yetker ne için gerek? Benim orta Respublikaların hem meclisin içinde güçlü olması gerek. O neytral olanda da gerektir. Ne için gerek? Ne son düşündürüp vereyim. Ne Türkmenistan'da şu an 6 milyon yerlerde, yani Kağım'da 4 milyon, 3 milyon mu ona girmeli. Yönü daşınla terk eden Angır yüzünden. O vatanda İran'dan. Türkmenistan'ın şu 6 milyon yalak tek Türkmen'in var. Onların birinin Mehmet'inden. Yani adınlık şekilde Rüstem halleri durmuşları yok. Şoları arka çıkmak için, demetmek için seninle caydırıcı güç olmalıdır. Şoları ezdirmezlik için. Ayak aşağında yani depelent görmezlik için seninle güç olmalıdır. Caydırıcı güç. Değil yani onu üstüne hücum edip görmek yok bana neler. İran'ım şunu alaktır, Türkmenistan'ım şunu alaktır. Bu bizim milli borcumuzdur. Şu borçları yerine getirmeyen adamların piçliğime ne mi diyeceksiniz? Bu ne için neden okul? Şuna gitmeli puli. O taydan sormalı. Bunların selpel saybika yemetmeli. Bu devlet kuruluşunda elementer zatlara bu zatlar. Şu zatlara düşünmeyen adam devlet adam yani devletin goluyunu niye nerede geliyorlar? Düşünür yalak derler. Atmanımızı arasında ne diye. Burası sultan edecek deyip aydıma etmiyorlar. Şu an çala bir zat olsa kim olacak? Barıncı kaçıp gidecek. Yo aydıma etmiyorun Cemal Zapar mı uğrar? Hemen onu şöyle verirler de. Benim düşmanı. Nemetini yatırın deyip. Barıncı Ayıp zatlara bu zatlar. Sapara şu barıncı kaçıp gidecekler. Amca baş eğiplerin sultanlar kaçıp gidiyor barıncı. Şu kıyıskacık kent temani, üt götmen bir nemani, şu misal koşup geçesim geliyor, yankı emesin milletini iyiye çıkmak, korumak hakkında ne Azerbaycan'ın prezidenti, şu Gaydar Aliyev, Orfiyette bolan bu vakani nemesi bilen, yankı halkı bilen açıktan açık paylaşıp, şu taydaki edilen, Orfiyet'in içindeki edilen harekete bir karşılık verdi da şol
aslında ulluha ulu bir masal adam iň ýakyn taryhda bolan bir janly täze bir masal da öz hereket nemesine milletine başga ýerde de bolsa arka durmak misaly şonu alyp bilerismi sapara masal hökmünde. O ne şu Sovet respublikalarynyň içinde da Ukraina'dan soň onuň Pribaltika nemeleri onu başga neme diýen Azerbaycan şuwat o men garaşdy diýip de. Indi ortam buňa haýbat atýandyr. Kaspide de bizim flotumuz var diýendir. Biz sizin vatandaşlarınız vardır. Ortaýetde diýendir. Olaň demelerine, malyna, işine, mülküne el goýýandyrlar. Oňa garamazdan Aliýew tik durandyr. Bu tebrik diýär türkler bu nemetmeli arkasynda durulmaly nemedir. Ýöne beş Orta Azia Respublikalary var da. Bizim Aliýewiň arkasynda diýip bilen oklarda. Şu diýmeli wagtda. Şuňa bir zat diýsen biz arkasynda bizim galan wagta dinimiz bir, dilimiz bir, taryhymyz bir, nämämiz bir diýip gaýryp öğrensiňiz. O ýöne başyny iş düşünde de hiç kimi tanamak, demedemek, diýilen ýalak nemetmeli. Doganım diýerler sapara. Gurlanlarında da şey deme diýendirler. Dogan ýöne dille bolýan zat däl bu zatlar. Dogan bolsaň doganlygy ýüktek bir ýokary ses bilen biz Azerbaýjanyň arkasynda. Diýip bilen Türkmenistan barmy? Ýok. Mümkün mü? Yok. Ödem Kaspide Türkmenistan'ın flotu bolmaly, yani nemesi bolmaly. Etkeren yok. O dilem gıýtgy. O etkernem şuly gerek. Florialak demede. Sen bir jaýdyrjy, bir nemen bolmaly. Bolmaly öz tiňiň oralýaly. Hawa şol ýanky başda men şol gurrumda girişedem de aýdyp geçipdim şo guluň erki bolanokda endi bular wezipesine garamazdan ýa-da öz nämetine diýip alaly häkimiýetine garamazdan hiç il söz haky bolmaýan haýsy wezipede bolsa da şo gullugyna galýar-da ýanky diýişiňiz ýaly. Näme? Muhammed şular men gaty geň neme diýenne hep adam intoň dünýä ömürlük gelen oga 80 ýaş, 70 ýaş soň gidýän gitjek. Başka alazym ýok. Şular ömürlük prezident bolup gelýärler de. Ne şu adayına toltan olacak bolýar. Özüm geň bolmaly 5 respublika 5den şonu alak bolup başlady. Özbekistan'a ýa-ni gaýdyry demedip Türkmenistan'a demedip sultan bolsun diýip gaýryp berler. Azerbaýjanyň şeýlerek nähili dogry iş etdenem bolsa ýöne bu işi dogry däl. Sultanlyk demesi doganlar bizim regionlarda 21-nji asyrda hatam beter işlemýär. Siz sultan boljak bolup bilersiňiz. Ýöne siz atyk çoğuluk bolsa şeýle bir agar ykbal goýup gidersiňiz. Olun ýöne ýanky kawyryňyzda ýatyrkaňyz çöwürlersiňiz. Sebebi bugun sen atyň üstünde
Ýöne atdan düşen sagatynda näme edilýänlerini ne taş döwrüňizde görüp duran. Apşkeden açýarlar diýdim, ortaýetdi. Ödem milyarderler köpüsü. Hawa, masallary Ya da görnüp ölüp ýör, ya ýene bir zat. Siz iň etmeli işiniz birinciden şu lüstrasiýany geçirip ýani piçeýelerini piçeýelerine vermeli. O jahiliňizi okutmaly, nemetmeli. Şu düdünleri aşmasaňyz siz ýani bu geçiş gaty uzağa çeker. O sizin ýani adatlygy geçişler, garaşdyrlygy geçiş diýelim bu adına. Bunu yani imperiya demetinden o tarihiňiz bilen yüzleşersiniz. Näme bolupdyr? Ne getiripdir, ne göteripdir? O gowy yer var bolsa, gowy yer var diýip aýdyp bilerseňiz, oňur hiç bir näme zady ýokdur. Deleli var bolsa nemedir? Ýöne piçini miçini hemme zady tämirläp sistemaňyzy, döwletiňizi täzeden gurarsyňyz. Toprağı halka vererseňiz, onuň mülkiýet diýilen bir düşünje emeleýärler. Mülk ýani watanyňdaky mülküň seň mülküňdir. Onu kanun gorasa oňa ýetersi zat ýokdur. O watan üçin janam berip bolar. Hemme zadyny ortaga goýup bolar. O taýda ýani malyň mülküň bir towy ýüklämeli ýagdaýda 4-5 nesil ýaşap gören bolsaň o watan üçin görgüller näme üçin jan bersinler diýilen soraklaram ortaga çykýanlar. Bunu bir adam ýaşarýarlyk deme getirmek üçin bir edilmeli işler vardır. Bunu düşünmeli edip bolanokda. Bu kıyın yeri şol bizim ne düşündürecek bolup görende adamdan şol. Sen bilenin bilen edip bile bolanokda. O sebebi yani olur yaşamada. Sen ağzına köreğini çiğnep salıp verip bilmezdin ha bunu. Bulun şu atki ýagdaýy ne? Şu jahil goýulan neme? Bu partaýy pamador etdirip nemedip görülen halyk. Okusuz, bilimsiz, o tarladan o tarladan emet görün halk. Bir karnı var, bir göbüğünün aşağı nakit emesinin demesi, başka hiç çağatının aladatını emedip bilen o. Soğudu bolcak, ertir hünäri olmalı, kâri olmalı, bir zadın iyiyeti olmalı. Bu toprağı var mı, yok mu? Hiç hat bilen işleri yok. Karnın oydu, keyfi emetti olanı. Biraz köprek kazananım, cahit alacak, köşk alacak demeyecek, onu ertir, bir üstüne çöker gider. O tepili var mı, yok mu? O zaten bilenim bir şey yoktu. Nefsu idine, yani imperiyanın idine koyulup gidilen cehaletin nemetiyim. Bu imperiyalar yönü gideni bilenem, bu idlerine haraba koyup gidendirler. O cahil bilen piçini alıp giden o, keşke şunu alıp gitsin. Hawa. Insa para bir ýerde şeýle bir mesele bar da, ene şu geçen gepleşigimizde de mysal getirip geçneni da, ene iki samsyk bir ara gelip bir akylly çykaryp bilenok. Ýöne näýlen bolsa şertler şoňal dörepdir, şu ellerinde bir güýç saklaýarlar da. Ýöne saklayan güýçlere möhürleriňki däl erkekün ol ýankaly iki samsyň bir ara gelip bir güýç ellerinde güýç saklamasy beýleki nemeler üçin aslında mysal bolmaly da. Yani şol adamlar özlerem bilýärler. Ýa-da şu Türkmenistany içädir bir nemeden ibaret däl da, prezidentden ibaret däl. Ýa-da şoň diňe şoň sözü geçip duran ýalak ýöne ýaşap oturan bir giden nemeler bar. Ýankaly huzurly, gaýratly diýsem dogry bolarmy biljekkäl, ýöne bir edenli bir gatlak bar da. Olaram kabul edipdir. Ýa-da hani bolşuna görä ýaşa berer diýen ýalak bir neme giripdirler da düşünjelere.
O düşünje bilenem öz nesilleriniň alajasyny edýändirler. Ýa-ni bir barlyk, baýlyk ýa-da bir ylym bilmem berýändirler. Ýöne eýçilik duýgusy beren oklar tapara. Eýçilik duýgusy bolman üçin bularam şol başga ýerlerde şady horram durmuşlaryna begenip şeýdip aýlanyp durlar da hiç ýyl bir neme ýok, bir jemgyýet bolmak, halk bolmak ýa bir millet bolmak düşünjesini beren oklar häzir. Ya baram bolsa çıkan ok, orta çıkan ok, sedine çıkaran oklar. Yok, bunu bilmedim, bu soru gaty kıyın soru. Birden jogap bermedi. Bir anlat däl. O ýalňyşar mykam dip o nämämi pikirimi saklayan Muhammed. Onda da bir uzuny nemesini aýdaly. Bu meseleler 90-njy ýyllarda edilmeli nemelerdi. Bunu şo wagt düşünýän adamyň sany nemesi kendi. Ähilek nemede bolsa köpçülük diýilýär-de halk giden deňiz ýalaklardyr. Onuň içinden her türlü çykyp bilýändir. O üstüne bir ton lokundu da aşağıdan çykyp bilýär-de şu ýandan çykyşy ýalak, ýannak asfaldy ady ýaryp çykyberýär-de. Milletin içinden beýle zatlar elmdama bolýandyr. Özüm biz ýalak millet. Biz ýalak diýmek şu Türk milleti ýa-ni türkmen, türkem bir zatdyr. Bölüşdir deme diýerler-de. Tarihi gaty aňyrdan nemedir gelýändir. Bu wagt biziň bagtymyza düşen bir ýa-ni sinagdyr. Bular ýalak sinagy belki de bundan ağırlarına kendi ýerde atladandırlar, geçendirler. Biz şu döwürleri ýeten bolsak, bar bolşumyzyň nemesi, subutnama da şu zatlar. Bu bir sinag, bunu geçmedi ýalagym däl, mene köp zadyna akıl etdirýän bolýar, menden başga da ýetirýän adam batykän miken diýen. Bu Türkmenistan yani bu territoriýasy belli bolan soň adam sany nemesi oyunçu. O Pekin'in bir köçeti ýalak diýip kän aýtdym da men. Bunu bir 10 ýylyň içinde maýmun edip bolýar-da. Bu zatlar kıyın zat däl. Hiç yani fiziki edilmeli nemeler akıl bilen edilmeli zatlar nemes. Ýöne yntan yani beyin nemes var. Cehalet var da. Ne şonu demetmek kıyındır. Sen olon yerine fikir edip bilmeyen, olon yerine işlep bilmeyen, olon yerine bir yaşap bilmeyen. Yani şol adam yetişip öd yaşaşını ödü üçün etmeli. O da bilgiyi yani kär hüner neme bilen onun yani sen düzgünlüğün tertiple olmalı yani beyleklere diyen diler vermeli üçün düzgün tertip mesela şoň üçün gerekde. Şol atlar bir cay etmeli o cahil oldu ona meden nokta. Yani şu daşar yurtlarda bir ulu problemi vardır. Migrant problemi, göç problemi vardır. O göç nemeni näme üçin halan oklar? Adamlar ösen nöwletler. Gorkýarlar. O jahil belýär-de. O jahil sen düzen guran düzgünüňi bozýar. Bular çykdaýjy nemesi bilen kendi nemeleri ýok.
korkulary, howplary nemesi. Ol sen gurnan yıllap diş tırnak bolup gurnan düzgünüňi berja eden oklar, boziyalar. Onuň beýleki demeleri rahatsız edýär-de. Çok şidetlen oklar. O da cahilliğinden edýärler-de. O cehalet o hem yerde de cahil. Onun şolary bir küç yıllap iş edip terbiyelýärler Muhammed. Yani biz şu nemelerden geçtik de. 3 yıllap şu cemiyetine adaptiv etmek antadı işte. O adaptatı etmeyen yaşap görünürken her yerden yerinde bir problemi sıkıyordu. O da beyleki yani toplumun galın böyle onu rahatsız ediyor. Onu istenmeyen demetmeyen deme şey deme diye. Niti Türkmenler böyle onu duruşunu şov orta. Sen hem yani rahatsız ediyor o. Sen o düdüğünün Kur'an'ın ulenem. O ne adı kurbanlığını öğredenin ulenem. Olur o bu datlar. Ya kıyın yer şol. Yörüp iqtisadiyeti kaldırmak. Yani, iş önüm öndürmek demek. O datları kurulamak. Hiç problemi değil. Bunu bu ýagdaýam nädip etdiler? Ne şu informasyon nemen yaptılar. Bir o ikinciden şu gorky, milisiýa, polisiýa, o türme. Ne bir türmeleri açmadı. Bular ýalak sistemada ne kanuny ne kada var, ne neme var. O adamları türme näme üçin batýar? Gorkunmak üçin batýar. Başga neme üçin näle? O türmeleri açmady diýen halk biziň arkamızda däller. Halk bunu isleýän okdymer. Yani türme gerek gelir o Türkmenistan. Öyle türme duruşunu. O türmenin içinde türmenin ne edecek? O türmeleri açalayın içinde sizin doğurluğunuz, kakalarınız, indileriniz, eceleriniz yatır diyette halka. Sonra gelin açalayın. O alttan setiyor var. O kalan işledi şunlarla. O budatlar ne yapıp getirecek, ne yapıp düşündürecek?